Salam ayarlagın. Öýlenjek gölemeýin eliňizde näil modeli gyýdyňyz bar? Size näil model alykdy? Biziň elimizde kelkir görnüşleri bar. Men Nahriman gowurýan. Eli süýüjüje, ýerden ýumurtgajuk, kalbasajuk pişirip berýän gyýdyr. Elbette in köp sorulýan model iki sanjagy minus we birinji minusa üstüne diňe naharyň ýeti gelip durýar. Ikinjem aýda 10 mat produkt alyp bermer bolýanyz. Oňa men ýagdaýym ýetmeýär. Öz-özüne oňarýan bir biznesmen modeliňiz ýokmy? Elbette olar ya modelimiz ama 5 vilayetde Simurg elektronika magazin var. Ýöne ýekejesi galy. Bolly alýan onu sony. Ýöne ýekejek emma işlerden ýaňa öýüňi borkasyny siz etmeli bolýanyz. Yo, onda gerek. Bu ýaşdan soň hilegul bolmagy ýagdaýym ýok. Elimizde size olacak insan model gödürleyen. Bu görünüşümüz borkadan başlıkya, nahardan başlıkya öde model ol işleyen. Be, trivadno onda onu. Boň näme kemma? Yekejek emma Simurg'a 5 ýyl bergisi var. Ay bolýarly bergisiz adam ýoklay. Alýan şonu sabah etip goýar. Ey dowr näil onlay bile. Türkde kwezar. Hemme de işler onu açık namatyny goran ha işlerdenle. Karoç var bir tanýan gyýdym Ankara'dan gelipdir. İstanbul'a yaşamana Esenler'e gelipdir däre gepini iskepe. Esenler'de de Türkmen gyzlar bolýar içinde. Onuja gelen günden tek gün bolanok bolýnara. Azdyrjak bolýarlar ana. Diýen zatlarna terek. Ýör kafeýe gideli, eýle gideli, beýle gideli. Türkler bilen bir gece ýatyp durmasaň 5.000 lira berýär zatdy. 5.000 lira için namsyn satýan gyzlar bar. O ýerden Esenler'de oturýar, oturar Esenler'de. Şu videony görse bilerim la özüne çekmek mümkin. Gayrat edin o açyk özüňiz sylaň o ha işledýän türkmen gyzlar. Bu gepleri özümden toslamak. Şol gelen gyzyň öz aýtdy maňa. Maňa öz aýtdy şeýle aman ýelli. Diýdi menem kakras gowam bolly. Belki bir zadyň öňüni alar. Ine şundan algysy bağlar. Şundan algysy bağlar. Gelin. Yankı videona gördüňiz özüňiz kommentariýasyna girdim bolyn. Vay o çağan urmada, vay o çağan beýtmede, bolsa bererde, näme derde diýip kommentariýada vay tulemy baryň negisiň agyrýan boldum. Bular dälerini şuňa meňde sebäpli. Men 7 aýlyk çağam taşlap gelmeli boldum. 3 çağam ejesiz otýar. 3 çağam. Men şolary ulartman gaýtmaly boldum. Prosenty pul alyp daşar ýurda ura çok bolup jegemi. Men şunýaly adamlara pul berip 1 ýylla prosent töledim. 3000 manatlap. Ondan soň daşynyň çağırma adyny kesip zordar ýetirinjek bolup prosent üstüne prosent minip başlayan ýagdaýynda men 3 çağam taşlap ejesiz galy çağırlar. Ara aýraçylyk bilen. Ve siz oturup oňaýynan ýaňyzmy? Onýaly adamlary hakyndan çykypdyrlar. Şeýdip hökümeti iştihad eden ok. Hökümeti 1 ýyl gowral halyma gatnadym. Gitmedik ýerim almady. Ağlap streslerden näle ýagdaýda gezdim men şu pul almak üçin. Ýöne hökümeti iştihad bilen ok. Hakyndan çykypdyr. Elini aýagyny döwmeli. Maň ejesini kakasyna çenne döwmeli. Täze onýaly adamlar enata şäherlik bolýan eken. Men özüm başymdan geçirip gördüm şu zatlary. Ve oturup onýaly adamlara hiç açan gynanmalar. Hakyndan çykypdyr. Ömürçe gorsun şolarlaryny. Buňa seredäre indi. Buňa näme diýjek? Ýazgyl pully oglanmy ýapylsy oglanmy mukam diýär. Ya şol bara hakykatda bar ýa men hiç ýyly gaty görmeşek ýok ýöne pulsuz oglan ejesine de gerekden. Şu bagda pul isýan bolsa dara, şunu ýarlar maýmuna da durmuşa çykar. Pulsuz erkek ejesine de gerek gelýärler. Siz hem şo pikir maqullaýaňyzmy? Şuat edilden moment şu sonra TikTok'ta belli oldu. Yani maqullamak eje hiç açanam çağısından geçip bilen okun katiyen. Yani garaýşy ütkäp bilýär çağısyna birazjyk. Meselem işleyen erkekler bolýar, hemme zat ogryny okuly, güýçli işläp ýör ýokarlarda zatlarda oja ejesi garditse diýär-de şo çağısyna. Gowanýa şolar ýaly çağısyna bada ondan şolar ýaly oglanlar bar. On kusun avat, yani öýde
ýatyrlar. Hiç de edenoklar ellerinden gelýär-de bir ılgasaň boljak bolyn edenoklar ýaltalyk. Onda da eje çağısından geçen ok, yani oje birazcık ryzyçyra batsa-da gynanýar çağısyna. Ondan ýene şular ýalyk ýagdaý bolup bilýär. Erkek hemme de etjek bolýar. Elinden geleni etjek bolýar, ýani maňlaý nesibe bolanok, ugurna bolanok işi. Ana şolar ýaly ýagdaýda eje pajarşka berip şeýdip dursa, belkem bolar nesip bolsa soňuna. Gaýnany gelini öz gyýdýal görmelimi ýa biraz araçak saklasagymy? Gyýdýalyk görmeli. Diňen gaýnany gyýdýalyk görmeliler, gelinim kanyşna ejesi ýalyk görmeli. İkisem şolar ýalyk gowgatnaşdy. Öýde agzy berligen bolýar, hemme zat bolýar öz ýerine. Seýle hormat bolsa, iki taraplan bolmaly seýle hormat. Yerini tutup bilermi ýa-ni şol? Meselem gaýnany gelini öz gyýdýaly bolup şol yerini tutup bilermi? Gaýnany gyýdýalyk görse, häzir gelini. Gelin kanyşna şoň yerini tutjak bolup elinden geleni eder. Maka diýen. Gyýdy gelinler näme üçin gülezar? Biz gülezar däl. Biz için şu alınan gül, oja şol adam için bizim möhümdigimizi aňlaýar. Ana hökman bir uly buky adam däller, bir şokoladçyk ýa-da bir rozada biz için bir monça bolýar, şolar ýazat edilse-de biz wнимание isleýär oglanlardan, erkeklerden. Ana şolar ýaljak-da bizi beýendirip bilýär, hökman bir gül ullukan buketler hökman näl. Yani şu biz için alınýanlygy, bize şu gülün getirilip berilýänligi bizi ýatlap alýar da şol adam biz şoňa begenýäs. Gezim olup seretdiň maňa, ak yürekli aýalyň. Men ömürlük bergeli saňa, sırdaşym sen aýalyň. Hemme edenleriň ýadymda, kıyın günümde bollun ýanymda. Ýaňy ýere başlansam da,